Bir mahal Türkmen toprağını yaşap geçen ayal başakına rivayetleri, gurrunları eşitmedik Türkmen alad olsa gerek. Doğrudanım şöyle meşhur ayal başı geçen asırın birinci yarımlarını Türkmenistan'ı yaşap geçiptir. Bu hakta Türkmen tarihinin aşığı Uspenskim özünün Türkmen tarihin kitabını minnettarlık bilen bellep geçiyor. Türkmenin iň oňat bagşylary şol ayal bagy bilen aýdyşma bardygyny görüpdirler. Olaryň köpesi onuň bilen aýdyşypdyr. Bu onuň ajaýyp sunuwatynyny başypdyr. Orokmy aňalmy, sınnymy keser, eýermi gaňamy, howutmy çelek, şeýhmi tür äteşwir gyrkalyk kepgir, ýeri gödelekmi, uşak gödelek, haýsy gerek. Lekin men barıver çağa da bolsoň, arasynda yeter saňa da gezek, gopuzmy, sürpekmi, gurşunly kenek, ýa-da durşy bilen gurşundan kenek, haýsy gerek. Üý köläp gaýtmarsyň gelin hem bolsoň, bolarsyň ol ýerde arzaly gonak, şatutdan darakmy, dagdandan darak, ýa-da garagaşdan, haýsy gerek. Keppäň bir burçunny paltadyr teşe, beýleki burçunny körükdir sannal, keppäniň törünni ak sakkaly goja, hemmäniň dilini ussamjan sag. Gyýyzlar saçyn darap aýna bakanny, ýigitler jübtökli çürtenni sakkal, atalar çarşakly harmanatanny, dilini ussamjan, islamjan sag. Garlar gyrgyşly gyranna garpyl, kapanly tutanna şagal, gyýyzlar lew basyp çalanna gopyl, dilini islamjan, ussamjan sag. Sag boluň üýünden sag boljak bolsaň, şu günlerim ýaşar ýürerdiň islam, onu bilim seniň ýanyňa baryp, gyýyzlarymyza gopyl buýurardy ussam. Arman seniň ömrüň uzak bolmandyr. Uzakmy, gysgamy, ikisem ýaşy, sag bolsuz ýaşalan 7000 ýyldan, sag bolly ýaşalan 2 ýyl ýaşy. Aman mike, ogul vike, hal vike, üçüsü de islam ustanyň gyzy. O näme üçin 2 islam ustanyň, hem islamyň, hem bostanyň gyzy. 9 ay 9 gün 9 sagatlarını götüren eni, yadımdan çıkarıp bilmerin seni, kän gerek tutarın adyny eni. Birisi karaca, biri sarıca, biri ak pasalok, 3 türlü bacı, şolar ýagty dünýä iňeli bäri, ýagtylyp barýaty kepbänimiz. İslam 40 ýaşyny edýänçe tamam, ne oğlu olupdy ne de bir gyzy, şeýdip ýetäýärmi islamyň izi, diýip asmanyna bakardy islam, emma onuň ady bolsa-da islam, islamyna rehim etmez asman. Bir geçesi vardı islam ustanyň, geçesini aýtdy Hudaý ýolyna, 3 oğlugy vardy islam ustanyň, üçesini aýtdy Hudaý ýolyna, perzent önmedi. Kurresine aýtdy Hudaý ýolyna, aýtdy Hudaý ýolyna, çäkmenine aýtdy Hudaý ýolyna, oşagyna aýtdy Hudaý ýolyna, perzent önmedi. Könesine berdi Hudaý ýolyna, täresine berdi Hudaý ýolyna, duluny goýup or küýde galdy, küýdesine berdi Hudaý ýolyna. 3 şeýdi boldy. Tutuş bir hepdeläp toy tutdy islam. Dostlary gollady dostunyň toyun. Biri galle berdi, birisi tüwi. Biri düýe soýdy, birisi goýun. Aho kulak salan perdendi ýoklar. Aňsadeken perdent tapmagyň ogry, diýip islam tutsa bälçige sapdy. Hudaý halamaya ýöküde sagary. Çarlı kuyda aydım Hudaý ýolyna, çarlı kuyda diýip gülýär.
Walla jan Hudaýyň diýe çaryny juda gowurýan bolmaga ahmal. Gorkuýdämi aýdan önümden meýlek 9 ay 9 gün bolanyny tamam daňdanlar eşitdirli içverip jäk kakajan salam kakajan salam kakajan salam. Üçüde 3 yerden jäk nirsen radyň ara çägi ýok. 4-nji jäk garaşdym ýene. Naýymja ýylgyryp seretdi eni. Vesselam başga ýok. Ine bir şeýlip 3 gaýrly bolduk. Diýip islamyzda gülerdi lah. Her küýdäm 3 şaga boljagyny bilsem, 2 küýdämi de aýtmarmydym waq. Onu 6 gaýrly bolardym diýip gözlerini gypyp bäçiriýa islam. Aho 6 çawakla ýaly, bostan toşan röýdýämiň ossam diýip her kim bir zat diýerdi oňa. Olam hiç çaýdy ejiz. Şondan märi akçy keppäň içinde $15 3 vaji 3 soy. Aman miki oğul viki hal viki. Üçüdü 3 yerden dokoyar Kuluçluň üstünde dörüm saçlar, her haýsy bir kuluç, bir yarım kuluç. Gijiler geçdikçe kujular artýar, kujular artdykça kılıçlar güt, kılıçlar süýündükçe dartylar dartdykça kuluçlar küt. Kuluçlar kehilýär, jerçiler üýüşýär, men aljak birgiden dawa, kuluçyň bir kütü buhara süýüşýär, bir kütü ürgenji, bir kütü hiýwan. İslamyň öýdi de jerçi de odal. Hiýwany ürgenji söküpdi 3 ýyl. Diýdi özüne, ey İslam sammap, gaçgyl, başarmayan käriňden gaçgyl. Bu zamanny jerçi bolmakçy bolsaň, ilki bilen tilki bolmaly hökman. Sen orta tilkiň ýokunnysam ýok, seni goýun edip ýasapdyryp bar. Ondan ustalyga başlapdy İslam. Ustalygyna bolsa hemmämiz belet, çalgymy, çarşakmy, gyrgyçmy, çelek haýdysy gerek. Inni bolsa bulan 5 hem usta, giden bir fabrikde keppäniň içi, biri yumak sarya, birisi kuji, biri palta ýatya, birisi orak, bir yerde yuňdarak, bir yerde keji, yeňil senagatmy, agyr senagat, biri çeki durýa, birisi darak, haýsyndan gerek. Haýsy gerek bolsa geliber jerçi, harydyň gyt bolmady denmeýlek, haly horjun bilen dollar ürgenji, islede alyp inni kühücüme garaşýan ýaly, döşler ölündürsäp, demalýaly var. Ondan soň başlanýar ýene bir uruş. Bu uruş başgarak esgerilen uruşy, ýaşasyn dünýäde şoň ýaly uruş, rahmetkeş sınnylan keserlen uruşy. Yetişi bildigine kesýärdi keser, yetişi bildigine gyrýardy sınny, halinin göbegin kesýärdi keser, halinin galpagyn sirýärdi sınny. Galpaklar garma taşlanýar yeni de daraga yapışýar üçler, helki ajap sewiş başlanýar yeni, 4 ýandan rawd edýär döşleri taşlar. Daraklaň astyny zaňlaýar eriş, erişliň içini güňleýär argaç, ürgünçde kakılyan darak sesinden oyanýar hojili, ýanglanýar arka. Tahran mi, Maşat mi, Kevil mi termez, Rum mu, çın mı, hinni mi heveş, niraki seňem ýüzüň gadarmaz, haly bolmaz, senin halyňa meňleş. 3 vazy oturup halyňy sünni, üçüdi 3 yerden uranny darak, ilki bilen gerek, görmäge garak, ýyzy bilen gerek, dinläre kulak. Döşleriň üstüne taşlar yaraşýar, taşlaryň astyna yaraşýar döşler, döşleriň üstüne taşlar uruşýar, taşlaryň astyna uruşýar döşler. Wah, hemme uruşlar şeýle bolsady, ýaşasyn taşlaryň döşleriň uruşy, döşler 4 tarafa goýar taşlary, taşlar ýene çalýar döşlere garşy. Birdenem hemme yaraşýan ýaly, darak guturanny guturýar.